Şu günler Daşoz vilayatynyň käbir önümçülük kärhanalarynda barlyg işleri geçirilýär. Tebitde alınıp barlayan bu derňewleriň arasynda döwlet borçnamasyny ýerine ýetiren paltaçy kärenneçilere künjara paýlanýar. Bu waka Azatlyk radiosynyň ýerli kärenneçileriniň özlerine wada berilen künjarany alyp bilmeýändigi baradaky maglumatlarynyň ýa gabat geldi. Barlyklar Daşowdyň paýta çygynyň ýagy öndürýän kärhanasyna Görogly trawynyň un zawodyna we hususy eýetçilikdäki maldarçylyk fermalaryna geçirilýär. Dip ýagdaýdan habarly Çeşme 6-njy ýanwarda Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Onuň tasdiklamagyna görä derňewlerde döwlet tarapyndan kärenneçilere ýeňillikli bahadan berilmeli künjaranyň bazarlarda ogurlanyp satylýandygynyň üstü açyldy. Paýta çygydynyň öndürilen künjara mallar üçin iýim hökmünde ulanylýar. Derňewleriň arasynda döwlet borçnamasyny ýerine ýetiren paýtaçy kärenneçilere wada berilen ýeňillikli künjara hem paýlanyp başlandy. Barlyk işlerini geçirýän döwlet edaralary barada jikme-jik maglumat ýok. Ýöne çeşmelerimiz derňewçileriň aşawatdan iýerlendigini we olaryň arasynda gizlin gulluklaryň ýeşärleriniň hem bardygyny aýdýarlar. Azatlyk baýdylanlar barada agdalýan kärhanalardan, Daşowdyň häkimliginden we polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu derňewler we daýhanlary künjaranyň paýlanyp başlanmagy paýta plan borçnamasyny üstünlükli ýerine ýetiren ýerli kärenneçilere prezidentiň karary bilen wada berilen künjaranyň berilmeýändigi baradaky maglumatlaryň ýa gabat geldi. Prezident Serdar Berdimuhammedow sentýabryň ahirinde 2022-nji ýylyň hasylyndan başlap paýta hasylynyň 50 göterimini gaýtadan işlemekden alynýan künjarany önüm öndürjilere ýeňillikli bahadan satmak barada karara gol çekdi. Täze ýylyň ilkinji günlerinde Göroglynyň ençeme daýhan birleşiginden bolan kärenneçiler özlerine wada berilen künjaranyň berilmeýändigi barada vilayet häkimligine we ösümlik ýağ zawodynyň ýolbaşçylaryna arda bilen ýüzlenendiklerini, ýöne özleriniň arz şikaýet synanşyklarynyň netijesiz tamamlanandygyny aýdypdylar. Şonda olar 1 kilogram künjaranyň ýeňillikli bahasynyň döwlet tarapyndan 50 teňe hökmünde ketitlenendigini, ýöne özlerine berilmeýän bu künjaranyň bazarlarda 4-5 manat aralygynda satylýandygyny hem gürrüň beripdiler. Bu aralykda çeşmelerimiz Sewitin ýağ kärhanasynda geçirilen barlyklardan soň Göroglynyň un zawodunda hem ýolbaşçylaryň galla önümlerinden bir kanun un we kepek öndürüp olary bir kanun satýandygynyň anyklanandygyny aýtdy. Olar ýüzlerçe tonna uny we kepegi döwlet bilen şertname esasyny işleýän hususy eýetçilikdäki mal, tubuk, goýun fermalaryna bir kanun satypdyrlar. Bu fermalaryň ýürüýti adamlary bolsa, kepegi we künjarany obalarda bir kanun satypdyrlar. Dip Çeşme belleýär. Onuň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda bu adamlar we adından 10 sany hususy maldarçylyk fermasynyň eýeleri derňelýär. Bu adamlar döwlet himlägini ogurlamakda ýyplanyp olara 10 ýyl azatlykdan mahrum ediljekdigi barada haýbat atylýar. Dip Çeşmämiz dowam edýän derňewler barada başga jikme-jikligiň aýdylmaýandygyny belledi.